Türkmen häkimetleri yurt COVID-19'dan azat diýen wagtynda Türkmenistanda koronavirusly täze hadisalar ýüze çykýar. Ýurdun gündogorunda synaglaryň netijesinde Libawyň vilayet häkimliginiň işgärlerinde koronavirus tapyldy. Goňşy region Mary vilayetinde bolsa ila tarapyndan maskalaryň dogry giyilmegine gözegçilik güýçlendirilýär we üzerlik tütedilmegine degişli düzgüne resmi taýdan ütgetme girdilýär. Azatlyň Libap vilayetindaky habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä bu gezek koronavirusyň bardygy vilayet häkimliginiň adyndan 2 işgärinde tasdiklanypdyr. Kesel ýüze çykandan soň häkimligiň ähli işgärleri we ýolbaşçylary şol sanda häkim testden geçirilipdir. Olaryň koronavirus testläriniň netijelerini ente anyklap bolmady. Azatlyň habarçylary barlyklar ýokary gizlilik şertlerinde geçirildi diýerler. Vilayet häkimliginden we saglyk işgärlerinden resmi görnüşde düşündürüş almak mümkin däl. Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurdun çäginde koronavirusyň ýokdugyny öňe sürmegini dowam etdirýärler we muny uly üstünlük hasaplaýarlar. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä vilayetde koronavirus alamatly keseliň çalt ýaýramagy dowam edýär. Keselhanalar hastalardan hyryndykyn ölüm ýagdaýlary köpelýär. Bu aralykda Saglyk ministri Nurmuhammed Amannipetowyň Libap vilayetine barmagyna garaşylýar. Saglyk saklaýyş ministrliginiň ýolbaşçysy soňky aýlarda Türkmenabada bir näçe saparda boldy. Şol sanda awgust aýynda Hindistandan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlaryny getiren uçsary garşy aldy. Habarçylarymyz Amannipetowyň 29-njy noýabrda Türkmenabadda garaşylýanlygyny habar berýärler. Saparyň maksady aýan edilmedi. Azatlyň vilayetdäki çeşmelerine görä şuňlar Türkmenabadyň köpogurly klinikasy Aşgabatyň resmiýetlerini kabul etmäge taýýarlanýar. Edaranyň işgärleri ýogara çykarylýar we arassalyş işlerine gatnaşdyrylýar. Olar töwerek daşy tertipleşdirýärler, derwezeleri, hasahananyň diwarlaryny we gapylaryny uýarlar. Mundan başga da vilayetin beýleki saglyk edaralary hem ministriň gelmegine taýýarlanýarlar. Yerli saglyk ýolbaşçylarynyň buýrugy bilen ähli hasahanalarda we saglyk öýlerinde gyssagly ýogarlar geçirilýär. Marda ilata gözegçilik çäreleriniň güýçlendirilmegi dowam etdirilýär. Maskalaryň dogry dakylmagyna gözegçilik edýänler köpelýär. Şäheriň awtolog ýollarynda we köçelerinde gözegçilik edýän ýol polisiýa işgärlerine bir polisiýa işgäri goşulyp, ol awtolog sürüjileriniň we piýadalaryň maskalary dogry dakylmagyna gözegçilik edýär. Burnuň aşagyna düşen maska üçin 20 manat möçberde jerime salynýar. Beýleki düzgün bozmalar üçin jerimeler hem köpeldi. Azatlyň habarçysynyň maglumatyna görä 26-njy noýabrda Erden Bayramaly postunda Mary şäherine barýan awtobus saklanypdyr. Ýolagçylaryň temperaturasy we maskalary barlanypdyr. Polisiýanyň ähli talaplarynyň doly ýerine getirilendigine garamazdan sürüje 20 manat möçberinde jerime salynıp, munyň oturulýan ýerleriň ýetmezçiligi sebäpli dik duran ýolagçylaryň bardygynyň sebäp bolanlygy düşündirilipdir. Marda koronavirusa garşy görülýän çäreleriň çäginde üzerlik tütetmek barada täze buyruklar hem peýda boldy. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, yerli häkimetleriň buyrugy boýunça mundan beýlek döwlet edaralarynda, bilim edaralarynda we sowda nokatlarynda üzerlik tütsesini hepdede bir gezek çykarmaly. Ondan öň üzerlik günde 2 gezek tütedilýärdi. Resmiler öz buyrugyny üzerligiň gyçylygy bilen düşündirýärler. Şu çaka üçin üzerlik tütetmek üçin büdjet işgärlerinden pul toplanýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan döwlet edaralarynyň işgärleriniň sözlerine görä, üzerligiň tütedilmeginiň adaldylmagy ony satyn almak üçin ýygnalýan puluň mukdaryna täsir getirmendir. Döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri odalkysy ýaly 15 manat tapşyrmaly edilipdir. Koronavirusa garşy üzerligi ýakyp tüsse çykarmak inisiatiwasy ýurdun prezidentine degişli. Gurbanguly Berdimuhammedow ilkinji gezek fevral aýynda koronavirusyň dünýäde çalt ýaýrap başlan pursatynda koronavirusdan gorunmak üçin üzerligiň sadagyň we burçly unaşyň peýdasyny öňe süripdi. Azatlyň habarçylarynyň we garaşsat medeniýet çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, häzirki wagtda Türkmenistandaky hasahanalarda koronavirus alamatly hastalar köpelýär, ölüm derejesi ýokary bolmagynda galýar. Koronavirusyň bardygyny inkar edýän Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun içinde ýygnanmak we hereket etmek çäklendirmelerini güýçlendirýärler we maskalaryň giyilmegine bütünlegi gözegçilik edýärler. Lukmanlara COVID-19
COVID-19 diagnozyny goýmak we hasaba almak gadagan edilýär. Gonamçylyklarda täze mazarlaryň sany köpelip, käbir maglumatlara görä geçen ýylkysyndan azyndan 15 hisse artan wagtynda häkimetler ilatdan ölenleri jaýlandy mazarlary görünmez ýaly tekiz bolmagyny talap etdiler. Bu aralykda Türkmenistan dünýäniň beýleki ýurtlaryndan hem halkara guramalaryndan koronawirusa garşy göreşmek üçin uly mukdarly ynsanperwer kömegini alýar.